Häzir ştaýdan seňle sögüş gidemde de men bagtlyça oglanarken men sözümden çykman men diýenlikçe oglanarymken sen wapşe men sylaýak näil gürleşýän meňle. Mundan beter sen bilen näle urlaşma lo. Men erkek oglanam. Näçe bir zat bolsa gider şu menden diýip gorkup durayynmy? Bolýarmy häzir men ştaýdan gitsem senem sözüňde durdy erkek bolajak etme bolýarmy? Göz doýmaz aç oglanlar ol. Bir gün sen bilen söýüşür, ertesi gün ýene sen ýalan birini tapar. Bar dört tarawyňa açyk bagty bol. Boldy dämini? Sen ýalyklaw näme çekilýän döwür dälmi? Nira var ya hangi diyorak gideyin. Bir karara. Oğlanma aydınızdan seyretip kaldı. Sevgilimin mi? Ben sevgilimdi. Şu minuttan sen sevgilim de. Demek ben baktığımda uçup durun onu. Boş versen diyorum aileni verelim. Vallahi. Bir sen numaran nerede? Ya menden nomer sorama. Sen ait özüm belleyin. Sen çana daya. Başta bir gün közünen soň mowa. Häzir gürleşip bersem özüm bir de sösen görýär. Çoğuna qow işte benim görəyin. Qatılacağım vallahi. Sağ ol. Qowum. Onu düşündüm mü yanlışım? Näme baş oglanlar bilen entap ýerine dolan örme diýýän zat barmy? Janatlamama düşdüňmi?